Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar ünlülüğü gepleşigimizi Azatlyk Radiosu'nun Türkiye'däki habarçysy men Döwlet Bayhan dowam etdirýän. Türkmenistanda töleýlerin ýokarlanmagyna halkyň näýeliligi möwjeýär. Türkmenistanda döwlet tarapyndan halka muht berilen hyzmatlaryň töleýli ýagdaýa getirilmeginiň halka çykgynsyz ýagdaýa düşürýänligi we olaryň täze düzgünlere bolan näýeligini güýçlendirýänligi habar berilýär. Aýdylyşyna görä, ýatyrylan muht hyzmatlaryň fonunda çağalar wagynyň töleginiň ençe esse ýokarlanmagy käbir näýle adamlaryň protesta ýürüýüşini gurnamagyna sebäp bolýar. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlyk Radiosu bilen gurrundaş bolan Daşow vilayet häkimliginiň Vilayet bilim bölümünün işgärleri şäher merkezinde näýlelik ýürüýüşiniň geçirilendigini tasdiklap, bu barada jikmejik maglumat berdiler. Olaryň gurrun bermegine görä, Daşow şäherine aglabasy aýallardan ibarat bolan topar ilki bilen arzyny diňletmek üçin vilayet bilim müdürlüğüne ýürüýüş çaresini gurnapdyrlar. Vilayet bilim bölümünde bir resminiň şäher häkimligine gidip arzyny ýetirin diýen maslahatyndan soň näýlelik ýürüýüşini gurnaýan köpçülik yerden Daşow şäher häkimligine tarap hereket edipdir. Olaryň näýlelik ýürüýüşi gurnaýan habary hemme ýere ýaýran soň Daşow şäher häkimligine ýetmän käler jaý üçünçüligi edarasynyň öňündäki meýdançada ýoly halk arasynda ady orçça Amon Nilyan İçeri İşler Ministerliğiniň ýürüýti tälimli güýji tarapyndan ýapylyp, soňam protestçiler başga ýere gitmedi ýaly daşy gawalyp saklandypdyr. Aglabasy aýallardan ibarat bolan näýlelik ýürüýüşini gurnaýanlara Daşow şäher häkiminiň ornmasary bilen vilayet häkiminiň bilim maradaky ornmasary tögüllä barypdyr. Ýöne resmiler halk köpçüligine ýüze çykan meseleniň nähili we haçan çözüljegi barasynda hiç hili wada bermendir. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri 10-njy oktýabrda çap eden maglumatynda çağalar wagynyň töleginiň 10 esse gymmatlamagy sebäpli Daşowly ýaşaýjylaryň häkimligiň öňünde protest aksiýasyny, ýagny näýlelik ýürüýüşini geçirendigini habar beripdi. Ýene de bir belläp geçmeli bir ýagdaý we olam arzyny şäher häkimligine ýetirmegine aýdan vilayet bilim bölüminiň resmiýetine garşam wakanyň ýa-da şol giýje iki esasa görä, ýagny halky döwlete garşy öjükdirmekde we prezidentiň halkyň durmuşyny hasam gowlandyrmak üçin edýän aladalaryna äsgermezçilik etmekde aýyplama öňe sürilipdir diýip Azatlyk Radiosunyň Daşow vilayet häkimligindäki we vilayet bilim bölümindäki çeşmeleri sözleriniň üstüne ýetirýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň habaryna şolar wagtyň özünde täze girdilen töleg düzgününden näýle bolan adamlaryň onlarçasy diňe Daşowda däl, ýurdun Demirgazyk regionunyň beýleki etrap merkezleriniň hem käbirine protesta toplandy diýilýär. Howpsuzlyk sebäpli adynyň agdalmazlygyny sorap Azatlyk Radiosuna maglumat beren Daşow vilayatynyň bollumsaz etrawynyň bir hukuk goraýjy işgärem muny tasdiklamak bilen diňe bir vilayet merkezine däl eýsem etraplarda hem halkyň öz näýleligini yerli häkimiýetlere baryp bildirendigini aýdýar. Onuň aýtmagyna görä, bollumsaz etrawynyň ýaşaýjylary täze girdilen töleg düzgünini eşden wadyna yerli häkimiýetlere baryp diňe bir öz näýleligini bildirmän ol ýerde resmiler bilen urşam turdypdyrlar. Daşowlyň bollumsaz etrawyna 8 golaý çağalar wagy bar. We halkyň bildiren güýçli näýleligi sebäpli yerli häkimiýetler olary häzirlikçe açmaly etdiler. Yerli resmiler halka beren düşünürşünde çağalar wagynyň suw, gaz we elektrik energiýasynyň tölegli boljagi üçin bahalaryň gymmatlandygyny aýdypdyr. Etrap resmileri adam maşyna owul kupullan 400 000 manat talap edilýän täze tölegleri ýagdaý ýetenler bersin. Şolaryň ýürüýte sanyny taýýarlan. Biz ondan soň şolaryň adam sanyna ýeterlik çağalar wagyny hyzmata girder diýdiler. Tölegleri gurup çatmaýan ýaşaýjylar resmiler bilen uruşturdy. Olar Türkmenistan döwletiniň öz çağalaryny tölegsiz bilim bilen üpçün etmäge borçludygyny öňe sürýärler diýip Azatlyk Radiosunyň Daşow vilayatynyň bollumsaz etrafyndaky çeşmesi sözleriniň üstüne ýetirýär. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda halkyň başdan geçirýän şeýle ýagdaýlary barasynda Türkmenistanyň döwlet kontrollugyna hakim etbugady hiç gili maglumat bermeýär.